Tomaşaçylar biz Magat restoran. Raz, dva, tri, motor. Gadyrly tomaşaçylar biz Magat restoran. Maral Durdyýewaň hemem Aýnur Saparowaň gyzjagasynyň bilelikdäki ilkinji aýdymynyň prezentasiýasy hemem Güýjüm ýok atly klibiniň prezentasiýasy. Entek klibi hiç kim görenok. Entek hiç kim görenok. Birinji Maralyň döredijiligi özi bilen şeýle bir eriş-argaç bolup gidýär, adam häsiýeti, şoň töweregine garaýşy, oň umumy ýurdumyzda, Watanymyzda Artistlere, aýdymçylara, alyp baryjylara, toýlardaky toý edýän adamlar hemmesine hakyky bir türkmen bir hawa türkmen nusgasy. Onuň elbetde aýdymlaram şoň ýaly. Şoň üçin oň aýdymlarynda şoň özi, daş sypaty, gözi, ruhy, ýüregi hemme zat bar-da. Pozdravlyaem vas, želaýem udaçi i dalneýşih uspehov. Sungat äleminde diňe döredijilik üstünligiňiz bolsun. Döredijilik hemraňyz bolsun. Pozdrawlýaýyn. Türkmen zenany bilbil ýaly sesli öz aýdymlary bilen öz türkmen halkyny mähirli muhabbeti bilen türkmen halkyny bendi eden aýdymçy. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýewaň Abraýy, mertebesi gaty ullakan. Özüniň mahmal sesi bilen halkymyzy şeýle gowy aýdymlar bilen begendirip, halkymyzyň ýüreginde gowy aýdymçylaryň biri hökmünde tanalýar. Şular ýaly kliplaň, gowy aýdymlaň höwrüniň köp bolmagyny dileýän. Allajan halk köpçüliginede ýarar diýip umyt etýän. Şular ýaly toýlar köp bolsun. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýewa Öz gyzjagaşy Aýnur bilen täze aýdym ýazdylar we bilelikde Gutly bolsun. Maraljan Aýnurjan Allajan üstünlik ikiňizede Allah şowly bolsun. Şowly bolsun Allajan Maral klibiňiz Aýnur saňam ýoly açyk bolsun abraýy belentde bolsun. Bizi soraglary bilen bizi aljyradýan San Jeýhun Meredowa ilki bilen Güýjüm ýok klibiň diskini sowgat berýär. Jeýhun näme üçin klibiň adyny Güýjüm ýok diýip dakdylarka. Sen-ä bizi aljyradýaň. Şular ýaly owadan, ak ýürekli, owadan ýürekli zenan tanaýanyma begenýän. Soňam. Görkümiz gelýärmi şol gowy. Gaty gowy sebäbi meň öz oglum oýnaýar bu neme klipde hawa onuň Mekan Mekan hawa kinolar klipde oýnaýan ýerleri oýnaýan hawa Onda häzir Mekanjanyň klibine hemmämiz bilesi tomaşa. Agam şu klipde oýnaýanyna buýsanýan Imam Maral Durdyýewa öz gyzjagazy bilen aýdym aýdýarda Takoýe şästie Hawa hawa şästie bu babatda Allajan uzagyndan bolsun. Şeýle trek kiçjik warianty tiktokda gördüm. Meniň gözüme ýaş aýlandy diýdim. Saňa ýalan maňa çyn Men görýän. görenok ýöne häzir görensoň size Inşallah derdim nesip paýlaşarys. bolsa. Onuň daş. Türkmenistan halk artisti Maral Durdyýewa halypa. Üstünlikler. Ýene-de ýene-de mundanam beýläk çagajyklaryň bagtly bolup şeýle şatlyklar Köp sag boluň. Maral janyň men dogrusy döredijiligine talyp ýyllarymdan bäri seredýän. Sebäbi 2000-nji ýyllarda talyp döwrümiz görýärdik-de höwes edýärdik we guwanýardyk. Şular ýaly aýdymçy zenanyň döwürdeşi we şoňa tomaşa edibilýär. Hemem kliplerine çykyş edýärdik. O döwür klip diýýäniň sahnadaky şekiller bar. Şonda birki sapar oýnapdyk dogrusy. Şonda bir dileg edýärdik Allajan bizem bir şular ýaly bir aýdymçyň klibini oýnasak diýip. Ine indem Allajan nesip edip hawa klibinde oýnamak nesip etdi. Maral gutlasym gelýär. Hawa Allajan jany sag bolsun. Işinde döredijilik işinde ýeňil bolmadyk işinde mundan beýlägem Gowy-gowy işler, nusgalyk bolaýjak işler, nusgalyk bolaýjak aýdymlar, hawa, adamlaň kalbyny gorjap biläýjek temalary, hawa, orta atybilýän, hawa, şulary aýdymlaryny ýerine ýetirmäge hemem döredijilikde uly üstünlikler arzuw edýän. Şol azajyk wagtyň içinde bolup geçýän zat üçin uzak zähmediň netijesi rezultatda haýran uzak ýyllaryň dowamynda gitsin. Şowly bolsun mübärek bolsun. Aýnurjan, Maral Durdyýewanyň gyzy bolmaklyk bagt, abraý. Agras-agras aýdymlary aýtmaly, sazam gowy bolmaly, esasy sözi gowy bolmaly. Aktrisalaram, aktýorlaram hemmesem gowy, aýdymam gowy. Rollarda oýnanlar. Meň aýdym diňlemeýär diýen dostlarymam bar, şul aýdymy hiňlenip ýöreni gördüm-dä. Indi Maral Durdyýewa siz näme üçin şuňa meňzeş aýdymlary köp aýdýaňyz, lirik aýdymlary, söýgi aýdymlary köp aýdýaňyz diýerler-dä, hä? Maraljanam bir söz ile jogap berýär, haçanda çyn ýürekden söýen ýüregiň owazy şeýle aýdymlara siňýär diýip bir söz ile jogap berýär-de. Şoň üçin ýene bir ýola Türkmenistanyň halk artisti halypamyz Maral Durdyýewanyň bu günki dabarasy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Şu ýerde Maraljana hemem Aýnurjana sungat ussat üstünligini arzuw edýän. Goý bularyň ýüreginde maksat tutan niýetlerine ýetsin Aýnurjanam edil ejesi ýaly Türkmenistanda sylanýan, tanalýan, dünýe ýüzünde tanalýan aýdymçylaryň biri bolup ýetişsin. Şu ýaşyma çenli men ilkinji sapar şu prezentasiýany geçirýän. Bagyşlamana güýjüm ýok. Maral halypaly üstünlik Aýnura-da nesip bolsa ýene-de gowy gowy işler eder. Maral halypa Aýnurjan gutlaýan şowly bolsun klip mne oçin ponravilsa dalneşem ya vam želayu uspehov proswidaniya. Klip gaty gowy bolupdyr aýdymam klibem ýerine düşüpdir şeýle şundan ýollar açyp berýän Gahryman Arkadagymyzyň Gahryman Arkadag Serdarymyzyň jany sag bolsun görjek günleri gowy bolsun Allah Maral halypaňam jany sag bolsun munda ýa sesine guwansyn Allajan. Diýseň gyzykly dabara boldy sebäbi bu gün Maral doganjygymyz halypamyz gaty üýtgeşik täzelik etdi. Bize-de gowy uly motiwasiýa berýär şuny ýaly täzelikler.